Yurdumuzda Türkmen bedewiniň milli bayramy ýokary gurmaşylyk ýagdaýyna belenip geçildi. Şahaletine münasibetli yurdumyzyň ödürli günjeklerini medeni köpçülik bilen şäherlere giň garmerli. Bayramçylyk dabarlaryna milletiň uçary ganatyna deňelýän ýelden ýuruk bekişli bedewimizden wasypy belentden ýetirli. Liverpool aýtyna da şahaletine başynyň bayramçylyk dabarlary giňdeni ýaýbanlanyrly. Bayramçylyk münasibetli esasy dabarlary ganatly bedewler atlayan Liverpool aýty häkimläriniň jemgyçilik guramalynyň vilayet medeniyet müdürligi bilen birlikde guramagyny vilayatyň döwrübap açylyk sport toplumyna geçirildi. Halkymyzyň şan şöhrady hem buýsanjy we ganatly bedewlemizden pederlemizden miras galyny açylyk sunuwatynyň ülkemizden tabiat gözellikleriniň ýurdumyzyň okunly ösüşleriniň arkadaşly gahrman serdarmyzyň ruwaç işleriniň taryhyny ýetirýän aýdymdyr sahlary bayramçylyk çykyşlarynyň özüni düzdi. Bayramçylyk şany gurulany giň garmly sergi ateswaplary daýhançylyk gurallary haly we haly önümleri zinanamyzyň iňçilikini ýerine ýetiren elişleri nepis sunugat eserleri görkezilip bugünkü toý şäherlerini mary mazmun taýdan baýlaşdyrdy. Türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanan dabarlary açylyk sport toplumyndaky bayramçylyk sahnasyna Türkmen bedewi halkyň şöhrady şany ady bilen dowam etdi. Dabarly portatlary bayramçylyk atçapşygy bilen utgaşdy. 2200 metr aralykda geçirilen jemleýici 5-nji atçapşygy hasam dartganly bolup, bedew jan köýerleriniň uly gollugyna eýe boldy. Atçapşygyny Liverpool aýt polisiýa müdürliginiň Kemer adly alaty öňe saýlanyp, ýeňiş kazanmagy başardy. Dabarly portatlarda hormatly prezident bilen adyndan baş bayrak 50 000 manat hemde ajaýyp sowgat gowşurly. Bayramçylyk atçapşygyna hemde dabarlara gatnaşyjylary ajaýyp portatlarda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde arkadaşly gahrman serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Welaýatyň köýtüne ýetirabine bahar gözelliklerini ajaýyp sadaşy bilen ýetirýän dağı tabiatynyň görnüşleri, türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulany aýdym sazly dabarlary, nurany bedewlemede wasyp edýän türkmeni edebiýatynyň görnükli wekilleri Nusraw Şahylymyň keşfinde ýerine ýetirilen teatrlaşdyrylan çykyşlary ýatdan çykmajak duýgulary oýarýar. Asyrlary ýaňsalýan şirin mukamly aýdymdyr sazlary şuňgur milliligi ýurlany gyzykly folklor çykyşlary tesirli hemde özüne bilen tapatony. Köýtüne etrabyna şeýlekeme Türkmenaba şäher häkimleriniň zinadar birleşiginiň vilayet bölüminiň Demokratik partiýanyň Türkmenaba şäher hemde DNO we şäherjog etrap komitetlary Welaýatyň taryhy we ülkeni öwrenç muzeyi, Kerdeşler arkadaşlarynyň Liverpool aýt birleşmesiniň ýaşar gurmatynyň vilayet geňeşiniň, Agrar senagatçylar we telekaçylar partiýalarynyň vilayet komitetläriniň birlikde geçiren şäherleri şanly sena bagşlandy.